Salam mehriban talibim. Erterin hayırlı bolsun. Oyon talibim. Ir seher rızkal wagtydyr. Nesibe paýyň al talibim. Han senin arzularyň bardy. Olar hasyl etmälimi? Sen maňa söz beripdiň. Şol garaşylýan erterin geldi. Hut şu fursatda herekete geçmelisiň. Hiç kaçan şüphelenme. Korkma. Dağları dırmışdan dünyanı yokardan görürsün. Özüňe anan talibim. Erteki kimin akbala tayar bol. Senin energiýaňy bütün yer şary garaşýar. Onu diňe öňe talibim. Yolları düş talibim. Tövekkellik et. Başın belentde bolsun. Ädimleriň şowly. Yüzüňden nur ýagsyn. Adamlar senin bilen gawatlaşmagy özüne bagyp bilsin. Akwalyň sowgatlaryndan ýaýdanma. Olar kabul etgin. Ruhu belent bol hemişe. Öz bahaň ýatdan çykarma. Kimdiň ýatdan çykarma. Gelecek ýagtylandyrjak senin öz şökläňdir. Sen hut şu bolşuňda göwnejay insansyň. Bu watanyň pasyrdaýan ali aşyl baýdagy senin elinde. Netillerin yüzünün gülmegi senin elinde. Sen şadyanlyksın oty. Sen gaýtalanmajak talipsiň. Sen haýsy näher saýlapdyň? Bu durmuşda kim bolmak isläpdiň? Sen kimdiň? Arheolog, injener, jurist, artist, arkitektor, Lokman, haýsy hem bolsa, öňe çykan talibim. Tanset talibim. Saz çal talibim. Aýdym aýt talibim. Alhamyňdan joş, döret talibim. İlkinji atışlar seninkidir. Aşga düş talibim. Senin söýgüň güýçlüdir. Dünýäniň en ajaýyp ýüregi senne. Nirede bolsaňam sen arzylysyň. Sen ýeketäksiň. Sen en ajaýyby. Sen en akıllysy. Sen ählisini başararsyň. Senin başga ömrüň bolmaz. Hormatyň beýik bolsun. Kalbyňda rahatlyk. Ruhun perişte bolsun. Alymy öwren. Kitap oku. Gammatlydyňy bil. İşleriň rowaç bolsun. Allah ýoluňy açyk etsin. Emes. Melekleriň simfoniýasy. Täze okuw ýylyň şowly bolsun. Meniň mehriban talibim.